Salam eli hormatly adamlar. Garaşda baky bir tarap yurdumuzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Gepleşmediň başynda Türkmenistanyň prezidentiniň gol şeker etminamaty bilen tanışýarys. Mukaddes garaşdyrlygymyzyň 31 ýyllyk bayramy münasibetli geçirilen garaşdyrlygyň merjen däneleri bätleşigine özleriniň zehinlerini görkezip tapawutlanan aýdymçy çağlary silglamak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karara gol çekdi. Resminama laýyklykda aşagda görkezilen bätleşige gatnaşylar ýeňjiler diýilip aglan edildi. Olara degişli diplomlar we notebook kompýuterler gowşuruldy. Aşgabat şäherindäki daşary ýurt dillerine ýürütülýän 27-nji orta mekdebiniň 8-nji sınıf okuwçysy Şatlykyna Amane Petwe, Ahal welaýatynyň Akbuda etrawynaky 11-nji orta mekdebiň 8-nji sınıf okuwçysy Meret Amangeliç Hydyrow, Balqan welaýatynyň Türkmenaw şäherindäki daşary ýurt dillerini çoňlaşdyryp öwredýän ýürütülýän 15-nji orta mekdebiň 6-njy sınıf okuwçysy Döwletgeli Gurbanoviç Orazurdiýew. Daşary welaýatynyň Saparmana Türkmenaw etrawynaky 77-nji orta mekdebiň 5-nji sınıf okuwçysy Kemal Pirjanoviç Durdumedow. Lewap welaýatynyň Türkmenaw şäherindäki takyk we tebigy ugurly dersleri ýürütülýän 39-njy orta mekdebiň 8-nji sınıf okuwçysy Umar Şöhradowiç Bazarow. Mary welaýatynyň Bayramaly şäherindäki 9-njy orta mekdebiň 6-njy sınıf okuwçysy Çınar Upaýewa Türkmenistanyň prezidentiniň adyna zehini çağılan garaşdyrlygyň merjen däneleri bätleşiginiň jemleje tapgyryna gatnaşan çağlara gymmat bahaly sowgatlar gowşuruldy. Şogun Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň başlygy hormatly Eli Ýaşulsuy Gurbanoğlu Berdimuhammedow hormatly prezidentimiziň tapşyrygy boýunça iş tapary bilen Mary welaýatyna boldy. Gahrman arkadagymyz welaýatyň çağlar hasahanasyna ýoly goýulan lukmançylyk hyzmatlary, täze gurulan ýaşaýyş jaýlaryna öpüşen edilen şertler, şeýlede ýaşlara bilim terbiýe bermeň aýratynlyklary bilen tanışdy. Hemem Mary şäherindäki Gurbanoğlu Haji mescidine baryp gördi. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň başlygy hormatly Eli Ýaşulsuy gahrman arkadagymyz Gurbanoğlu Berdimuhammedow hormatly prezidentimiziň tapşyrygy boýunça Mary welaýatyna iş taparyna bolup, ýer bilen welaýatyň çağlar hasahanasyna lukmançylyk hyzmatlarynyň ýoly goýulşy bilen tanışdy. Ýurdumyzda çağlaryň sadaşlyk öýdüşini ýoly goýmak hemde saglygyny goramak we berkitmek ugruna döwlet tarapyndan ýygyderler alad edilýär. Hasahanada häzirki zaman saglyk goraş hyzmatlarynyň netijeli görnüşleri arkaly çağanyň ýerki öýdüşi boýunça lukmançylyk kömek berilýär. Bu ýerde Gurbanoğlu Berdimuhammedow adynaky howunarlygy mätäş çağlara himayet bermek boýunça haýyr tagawat gaznasyny esaslandyrjy Haji arkadagymyz dogo ýürek kemitsigi zerarly bejerge alýan çağlaryň saglyk ýagdaýy bilen gyzyklandy. Welaýatynyň Türkmen welaýatynyň ýaşaýjy dünýä bileýär. Biziň çağlarymyzyň jan saglygy barada etken atark aladalarymyzdan köp sawursyny aýtýar. Mehriban arkadagymyz siziň adyňyzy göterýän howunarlyga mätäş çağlara himayet bermek boýunça haýyr sagawat gaznanyň çağlaryň saglygyny keltmäge uly mümkinçilikler döretdi. Çağlarymyzyň saglygyny bolup ýetişmegi, durmuşyň öýdürini görüp ýaşamak üçin uly taýlar etken hormatly arkadagymyz size ene yüreğimizden alkış aýtýar. Edi diýarymyza elmi damat çağaçyklaň gülküsi ýanglap dursun. Biz üçin ähli şertler öýretip berýän gahrman arkadagymyz siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun we atbarýan işleriňiz hemişe rowa jaryn mehriban arkadagymyz. Pantyadırdı immatly çaby tawlat tesrekden edil arkadagy. Soňra bolan söhbetleşiň başynda gahrman arkadagymyz gyýjagadyň saglyk ýagdaýy bilen gyzyklandy. Hasahanada saglyk goraş hyzmatlarynyň häzirki zaman netijeli görnüşleri ulanyp, çağanyň ýerki öýdüşi boýunça lukmançylyk hyzmatlary edilýär. Çağlaryň saglyk ýagdaýyny barlamak we ketilleri anyklamak hemde degişli bejerli çärelerini kesgitlemek üçin niýetlenilen enjamlar dünýäde iň täze barlyk enjamlar hasaplanýar. Bu ýerde Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Amane Petwe gahrman arkadagymyzda çağanyň operasiýa taýýarlarynyň netijeleri bu ýerde geçirilen bejerli çäreleri barada gürrüň berdi. Hormatly arkadagymyz bejerge alýan çağalaryň dogry sagalýança gözegçilikde saklanjakdygyny we olaryň sagalyp diň duşlary bilen durmuşyň höýdürini görüp ýaşamak üçin zerur gollawlaryň beriljakdygyny aýtdy. Mehriban arkadagymyz çağlarymyzyň saglygy üçin, halkymyzyň saglygy üçin etýän atark aladalarymyza köp sag bolsun aýtýar. Mehriban arkadagymyz we arkadagy serdarymyz size
köp sağ bolsunlar aýtýarys. Siziň janyňyz sağ, ömrüňiz uzak bolsun mehriban arkadaşymyz. Gahryman arkadagymyz gyýjagadyň tiz sagalmagyna arzu edip, hatsahanada bijerge diýen çağalaryň ýene-de biriniň ýanyna bardy. Salam. Salam, mehriban arkadaşymyz. Men Maretranyň ýaşaýjy Ýagul Homokow. Mehriban arkadaşymyz. Biziň çağalarymyzyň jan saglygy barada etýän atyp alatalaryňyza öz ene ýüregimden köp sag bolsunlar aýtýan. Siziň janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun mehriban arkadaşymyz. Birde bolan söhbetleşiň barşyna gahryman arkadagymyz oglunjyň saglyk ýagdaýy bilen gyzyklanyp, onuň dogry derejede sagalma orny zerur tagallalaryň ediljekdigini, bu işleriň arkasyna bir karar döwletimiziň duranlygyny aýdyp, çağaçygy tiz sagalmagyna arzu etdi. Häzirki döwürde durmuş ugurly deskalaryň, hyzgysanyna saglyk oruçlary degişli merkezleriň gurulmagyna, olaryň ýokary halkara görkezleri esasyna injamlaşdyrmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Munyň özi hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başlygyny durumça geçirilýän döwlet siýasatynyň esasy ugurlarynyň biri höküminde geçirildi. Bu ýerde bejeri alýan çağanyň ejesi, gaýnynäsiniň elinden çykan Nepis Tahyany arkadagy serdarymyza sowgat hökümine gowşulmagyny haja arkadagymyzdan haýyş etdi. Mehriban arkadaşymyz serdarymyzy gözden dilläme urusy Nepis aýdyjy Afganman Tahyan tile gowşulmagyny haýyş etdi. Sowgatyny arkadagy serdarymyza gowşupdyň. Gahryman arkadagymyz sözüni dowam edip, ili çeper dinanlaryň ahlasy enilenmeden tagallasy bilen türkmen halkynyň asyrlaryň dowamyna döreden milli gymmatlyklarynyň, şol sanyna dünýä nusgalyk libaslarynyň häzirki döwürçünem ähmiýetlidigini belledi we nusgalyk el işlerini dowam edýän enilenmede minnetdarlygyny aýtdy. Hatsahanada operasiýa taýýarlanýan çağalaryň saglyk ýagdaýy bilen tanışygyň dowamyna Lukman arkadagymyz bölümiň ýene-de bir otagyna baryp gördi. Salam, mehriban arkadaşymyz. Men Maretranyň ýaşaýjy Jumaýda Sewasyň. Mehriban arkadaşymyz, çağalaryň jan saglygyny goramakda, ketmek maksady bilen şeýle ajaýyp hastahanany bulup bermek üçin köp sag bolun. Çağalaryň sagdy, bagtly, çağalar yetişmek üçin biziň edýän atalalaryňyzy biz eneler iradymda duýup ýaşaýar. Mehriban arkadaşymyz, siziň janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Mehriban arkadaşymyz. Gahryman arkadagymyz hatsahanada bejeri alýan çağalary, honarlygy metäş çağalara himayet bermek boýunça haýyr sahabat gaznasynyň degişli ýardym beriljekdigini belledi. Hemde çağalaryň tiz sagalmaklygy baradaky arzularyny beýan etdi. Mehriban arkadaşymyz, siz biziň ýaş nesillerimiziň, ähli halkymyzyň sagdyny öp geçmekler üçin siziň edýän atalyk aladalaryňyz üçin köp sag bolsunmy aýtýarys. Mehriban arkadaşymyz, size arkadaly serdarymyza çäksiz sag bolsunmy aýtýarys. Siziň janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Mehriban arkadaşymyz. Bu ýerde bejeri alýan çağalaryň tiz sagalmaklary baradaky arzularyny ýene-de bir ýola beýan edip, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gahryman arkadagymyz soňra Gurbanly Berdimuhammedow adynaky honarlygy metäş çağalara himayet bermek boýunça haýyr sahabat gaznasynyň hassahanyň işgärlerini Germaniýa Federativ Respublikasynyň Drager kompaniýasynyň emeli Demmersch enjamlygy gowşurdy. Hassahanyň Lukmany dünýäniň öňdebarjy öňüm enerjisiniň iň kämil enjamynyň hassahana berilmek üçin Gahryman arkadagymyza tüýsürekden hoşallyk bildirdi. Sag bolun Gahryman arkadagymyz, şu gün biziň hassahanamyza gelip bize şunun ýaly dünýäniň iň ösen tehnologiýalaryny özüne jemleýän emel Demmersch enjamyny hem fiziolog hem monitor sowgat berengide bizi hemme saglyk oruç işgärleriniň, hassahanamyzyň işgärleriniň adyndan size köp sag bolsun aýtýar. Sizin janyňyz sag, ömrüňiz uzak, işleriniz rowat bolsun. Arkadagy serdarymyzyň alyp barýan işlerini rowaşlyklar arzu etýän. Beýinjam hassahanyň reanimasiýa bölümine näçe bäbekleri we çağalary emeli dem bermek üçin ýollanýar. Enjam ýokary hililigi we ulanşda amatlylygy bilen tapawutlanýar. Ol ýokary basyşyň kömegi bilen demarş ýollaryna howanyň, kislorodun we derman serişleriniň barmagyny üpsün edýär. Şol wagtyň özünde beýinjam adamyň ganynyň düzümini kislorod bilen baýlaşdyrýar we kömürturşy gazyny bedenden çykarýar. Şeýlegem emeli Demmersch enjamy öýkünlerde gaz goýberiş ukuybyny üpsün edýär.
bir enzamın häzirki döwürde sebitde ýeketäkdigini bellemeli. Munyň özi ýurdumyzda hereket edýän we täze gurulýan lukmançyk idaralarynyň enzamlaşdyryş wagtynda häzirki zamanyň ýokary görkezlerine doly laýyk gelýänini görkezýär. Lukman arkadagymyzyň ýurdumyzyň saglyk ulgamyny döwrüň tarapyna laýyk derejede kämilleşdirmek boýunça başlan asyrly işleriniň arkadagy serdarymyz tarapyndan üstünlükli dowam edýänligi halkymyzyň bagtyar durmuşynyň üpçün edilmeginiň baş şertini emele getirýär. Soňra Hasahananyň Lukmany Gahrman arkadagymyzdan biri gelip beren gymmatly maslahatlaryna, şeýlegem Hasahana iň häzirki zaman lukmançyk enjamynyň gowşulmagyna hoşallygyny şany hökümine Hasahanaň ähli lukmanlarynyň we işgärleriniň adyndan Murga etrawyna ýaşaýan biçimçi denan Gülnawat Togyýewanyň nepitlik bilen taýýarlan agar çäkmenini we bagany telpegini soğut hökümine kabul etmegini haýyş etdi. Lukmanyň belli işýäli hormaty arkadagymynyň başyna başlan arkadagy serdarymyzyň üstünlükli dowam edýän asyrly işleri halkymyzy bagtyar durmuşyň ak ýollaryna atarýar. Goý wekinlik ustanyň elinden çykan agar çäkmen Lukman arkadagymyzyň Hacı arkadagymyzyň başyna başlan büyük işlerine halkymyzyň bildirýän hoşallygynyň nişany bolsun. Soňra Gahrman arkadagymyz vilayatyň Sakarçagy etrawynyň merkezinde gurulyp ulanmagy berilýän mümkinçiligi çäkli adamlar üçin ýetlenlen 4 katly 48 öýli döwrewap ýaşaýyş jaýynyň açylyş dawrasynyň geçirilýän ýerine geldi. Bu ýerde hormatly arkadagymyzy etrawyň ýaşaýjylary tez jaýa göçüp gelmek bagty meýser eden bagtyar maşgalalar uly ruh bilenlik bilen garşyladylar. Tede hormat watanmyda tarpadyr. Tutumly işleriniň gudrat keramat Türkmen taryhynyň altyn harpydyr. Ýurdumda gurulýan her bir imarat. Ata ýurdum roşly watany, nurun saçýar binalaryň hatary. Edi badyr adamy, alkış dile şöhret dile arkada. Egerlerim ýoly dowamyt dowam, arkadagy serdarymyz mehreban. Asuda ýolarmy akbatyran, alkış dile şöhret dile arkada. Bina kurmak, döwlet kurmak diýmekdir. Kuwwat de, gayrat de arkada. Bu binalar nesilleri towutdur. Berk dünýadyň miýdimetin arkada. Şöhret de, hormat de arkada. Kuwwat de, gayrat de arkada. Milli mirasym dünýä aýlanýar. Dozunluk sady bilen ýanlanýar. Ösüşlerimiz çakına yansarýar. Alkış dile şöhret dile arkada. Egerlerim ýoly dowamyt dowam, arkadagy serdarymyz mehreban. Asuda ýolarmy akbatyran, alkış dile şöhret dile arkada. Egerlerim ýoly dowamyt dowam, arkadagy serdarymyz mehreban. Asuda ýolarmy akbatyran, alkış dile şöhret dile arkada. Soňra Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gahrman arkadagymyz dawra gatnaşýanlary halkymyzyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan şanly waka hemde mukaddis garaşdyrlygymyzyň ýetip gelen 31 ýyllyk bayramyny gutlady. Täze ýaşaýyş jaýynyň açylmagy mukaddis garaşdyrlygymyzyň öňü sirasynda geçirilýän dawrlaryň üstüne getirdi.
Häzirki döwürde halkymyzyň aýratynda ýaşlaryň tagdyn durmuş ýölgelerini agrarly, berk bedenli bolmaklary uğruna bir urt tagallarda edilýär. Munyň özi ýyl saglygy, ýurt baýlygy diýen şygaryň rawaşyklary we senýanyny görkezýär diýip hormatly arkadagymyz sözüni dowam etdi. Gahrman arkadagymyz bugün Maradaky Döwlet Energetika Institutunda talip ýaşlar bilen duşmakçylygyny aýdyp, häzirki döwürde ilim bilim ilgamynyň hemme taraplaryndan ösdirilmegine mühim ähmiýet berilýänini bellädi. Munyň özi bilimli nesil kuwatly watan diýen şygarymyzda öz beýany tapýar. Alim arkadagymyz institutun döredilmegine 25 ýyl dolandygyny, onuň garaşdyrdygyň miwelerdigini bellädi. Hormatly arkadagymyz, häzirki döwürde ýurdumyzda döwlet adam çynür diýen şygary esasy ýörelgeden ýan döwlet siýasatynyň üstünlikli durmuşa geçirmek netijesinde adamlar we olaryň saglygy, şeýlegem ýokary durmuş derejesiniň üpsün edilmegi bilen baglanyşly meselelere zerur ähmiýet berilýänini bellädi. Şonuň bilen baglykda halkymyzyň ýaşaş durmuş ýagdaýy bilen tanjyp durmak asyrly däwe urly. Gahrman arkadagymyz ýurdumyzyň vilayetlerine durmuş ulgamyna degişli ýaýbanlandyrylan giýinmeçeli özgertmeleriň durmuşa geçirilýänligini, medeni durmuş maksatly binalaryň gurulşynyň ýygyderli dowam edýänligini, olarda ýokary derejeli ýaşamak we göwnüjay diň almak üçin ähli zerur şertleriň döredilýänligini bellädi. Şunda döredilýän mümkinçilikleriň tutuş halkymyz üçin elýeterli bolmagyna mühim ünsürlýär. Gajar arkadagymyz hormatly prezidentimiziň başçylygyna ýurdumyzda mümkinçiligi çäkli bolan adamlar üçin ýokary derejeli ýaşaýyşyň üpsün edilmegi urna döwlet derejesinde tagalla edilýänligini belläp, hemmeleri ýene-de birgedek bir ajaýyp dawaryny gutlady. Hormatly arkadagymyz halkymyzyň bagtyar durmuşynyň üpsün edilmegi urna ýygyderli tagalla edýänligi, asyrly işleriň arkadagy seýdarymyz tarapyndan dowam edýänligi üçin ähli enilen adamyň hoşallyk sözleri beýan edildi. Salam aleykum Gahrman arkadagymyz. Men Takarçawy trawanyň ýaşaýjy Gulmurad Waleyli. Gahrman arkadagymyz. Siziň döwlet adam üçin diýen paratatlylaryň üstünliklemeli aşyrylýar. Gahrman arkadagymyz. Ilha şu gün biziň durmuşymyzda iň baýtly ýatdan tykmajak günleriň biri. Gahrman arkadagymyz. Siziň we arkadagy seýdarmynyň janyňyzyň tagy, ömrüňiziň uzak tutjan tutumly işleriniz hemije arawadan Gahrman arkadagymyz. Köp sağ olun, Tanrı ýarkasyn. Soňra Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk matbuatynyň başlygy Gahrman arkadagymyz mümkinçiligi çäkli bolan adamlar üçin ýetlenilen ýaşaýyş jaýyna düredilen şertler bilen tanışdy. Assalamu aleykum Gahrman arkadagymyz. Men Takarçawy trawanyň Çaşyn geňeşliginiň ýaşaýjy Çarif Wageli. Mehriban arkadagymyz. Marwel aýatyna taparyňyz gutly mübarek bolsun. Mehriban arkadagym. Etramynyň ähli ýaşaýjylaryň adyny, ýende öz maşgalamyň adyny açılıp bulanmagy bilen ähli amatdyklar bolan ýaşaýyş jaýyny bulanmagy bilen üçin bize tüýsürekden sag bolsun diýýär Gahrman arkadagymyz. Lukman arkadagymyz. Siz biziň jaý toýmadyň ilkinji hemde hormatly mehmany bolup, du tagan dağıtmaňy sizden ol hormat bilen haýyş edýär. Gahrman arkadagymyz. Şu şahatlykly Soňra bolan söhbetleşiň başyna üýleri 2006-njy ýylda maşgala guranlyklaryny, bir ogullarynyň bardygyny, bugün bolsa hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen urulyp ulanmagy berilen täze jaýa göçüp gelmek bagtynyň miýesir edenligini uly buýsanç bilen gurrun berdiler. Gahrman arkadagymyz üýleriniň iş, durmuş şertleri, hal ýagdaýlary bilen içgen gyzyklanyp, adamlar şol sanyna mümkinçiligi çäkli bolan raýatlar hakynda galadanyň döwlet siýasatynyň mühim uğruna öwürlenigini bellädi we şeýle maşgalalara kömek golluglaryň ýygyderli berilejekdigini aýtdy. Hormatly arkadagymyzyň belleşýäli hemme taraplaryn ösen we ykdysat taýdan kuwatly döwletimizde halkymyzyň durmuş üçinçiligine mühim ähmiýet berilýär. Soňra Gahrman arkadagymyz üýesi bilen bilelikde täze jaýyň otaglary bilen tanışdy. Onuň injamlaşdyrylyşy, otoglaryň ýerleşdirilişi bildirilýän talaplara doly laýyk gelýär. Üýüň otoglaryna we onuň aşganasyna mümkinçiligi çäkli adamlaryň ýetlenilen oňoýly şertler döredildi. Munyň özi taslamaçlara we gurulşykçylara döwlet tarapyndan bildirilýän esas talaplaryň doly ýerine getirilenini görkezýär. Soňra Gahrman arkadagymyz bir ýerde öýýetine Gurbanly Berdimuhammedow adynaky haýyr sahawat ganasynyň täze arawany sowgat gowşurdy. Şeýlekem hormatly arkadagymyz maşgala agdalaryna hormatly prezidentimiziň adyndan toý sowgatlaryny gowşurdy. Şu pursatda
Bagtyar maşgalada ýaşaýan çağajyk özüniň täze öwrenen goşgusyny Gahrman arkadagymda aýdyp berdi. Cana süýüjüdir, balamorundan ağaçdır, egerenen bolmaga nüýdümez geçedir. Täze jaýy göçüp gelen Bagtyar maşgala agdalary özlerini bildirilen uly hormat üçin hoşallygyň şany hökümine haja arkadagymda toý dügünçegine gowşurdylar. Hormatly arkadagymyz üýeleriniň haýyşy boýunça ular bilen ýadygarlyk turata düşdi. Şeýlekem Mar vilayatynyň Sakarçagy trawynyň çäginde aýratyn mätäşik çekýän maşgallalaryny ýetlenilen we ýaşaýyş üçin ähli amatlyklar özüne jemleýän täze jaýa göçüp gelen Bagtyar maşgallalaryň şatlyklarynyň çägi bolmady. Olar özleriniň Bagtyar durmuşynyň üpçüne edilmegi, raýatlarymyzyň ýokary amatlykları özüne jemleýän ýaşaýyş jaýlaryna bolan islegleriniň kanagatlandyrylmagy ornuny döwlet derejesine edilýän aradalar üçin hormatly arkadagymyza we arkadagy serdarymyza çuňur hoşallyklaryny beýan etdiler. Bagtyarlyk döwrüň wasby, elime şan arkada. Bir damat ilim bilin, ýaşaýdy arkada. Uyan büyük binalarım, başı arşa yetenler. Bu yüzden çamaşır vatanlar, ýaşaýdy arkada. Yaşa arkada, uduk yaşa. Şükran arkada, serdara şükran. Dünya netiben yansaya. Şükran kahraman arkada. Soňra Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Matagatynyň başlygy Alim Arkadagymyz Mar şäherine ýerleşýän Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institututyna gelip, döwrewap bilim almak üçin bir ýerde döredilen şertler bilen tanyşdy. Hormatly arkadagymyz ilki bilen institutyň eýwanyna ýaýwanlandyrylan tergiyiniň gymmatlyklary bilen tanyşdy. Institutyň rektory we ýokary okuw mektebiniň 25 ýylyň dowamyna geçen ýoly, gadanyň üstünlikleri, şeýlegem talipleriň dürli derejedäki ders bäsejiklerine munasip bolan diplomlary we degişe resmi namlar barada giňişden maglumat berdi. Munyň özi institutyň amaly we usulet okuwlaryny geçirmekde gadanýan üstünlikleriniň aýdyň nyşany görüldi. Soňra Alim Arkadagymyz institutyň mugallimleri we talipleri bilen duruşdy. Salam hormatly Türkmenistan Döwlet Energetika Institutunyň mugallimleri we talipleri. Biz bugun siziň bilen Energetika Institutunyň döwrewap ýarkylaman binasyny duruşýar. Bu binany biz 2010-njy ýylda ulanmaga beripdik. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutu ýurdumyň çalt depinlerde ösýän energetikasy Final üçün bilimin öňde barjy usullar esasynda ýokary hünärli işgärleri taýýarlamak maksady bilen döredildi. Şu ýylyň 12-nji awgustynda bizim hem institutynyň döredilenine 25 ýyl boldy. Hem şany ne bilen hemmäňizi gutlaýar. Sizin bilşiňiz ýaly biz mukaddes garaşlygymyzyň 30 ýyllyk bayramyny hem bellenjek aýyna gadam basy. Ýurdumyzyň ähli ýerine milli bayramçylyklarymyz bilen bagly hem dawaralar geçirilip başlandy. Pursatdan peýdalanyp sizem ýetip gelýän garaşlyk toýmyz bilen gutlaýar.
alym arkadagymyz sözün dowam edip, ýurdumyzda garaşdyrlygymyzyň 31 ýylynda üren köp işleriň bitirilgenini beledi. Durmuşda mühim ornu bolan elektrik energiýasyny öndürmäge, ony sarp etjilere getirmäge dahilli adamlar bolanyňyz üçin siz saýla bilen hünäriňizde, käriňizde buýsanmalysyňyz. Ahlasy okumalysyňyz, ak yürekden zähmet çekmelisiňiz diýip hormatly arkadagymyz ýaşlara üwit ünneglerini aýtdy. Garaşdyrlyk ýyllaryna energetika puwdugyna ykdysadiyetimiziň aýratyn mühim ugry hökümine garalyp, ony üstürmäge aýratyn ünsärli. Dürewap, iň kämil tehnologiýalar esasyna işleýän, dünýäniň iň öňdewarjy kompaniýalarynyň öndüren injamlary götürdilen täze elektrik stansiýalarynyň onlarça gurly. Ozalyň işläp duranlarynyň duruk täzelenni, ýurdumyzyň ýekli ýerine elektrik geçirjileriniň müňlerçe kilometr çekildi. Häzirki döwürde Türkmenistan özüniň elektrik energiýasyna bolan isleglerini dolu kanagatlandyrýar. Elektrik energiýasyny daşa ýurtlara eksport edýär. Türkmenistanyň energiýa ulgamyna Mari döwlet elektrik stansiýasyndan başga da Aşgabatda, Ahalla, Balkanabatda, Liwapda, Daşoğuzda hemde awada milli fiýagaçyk dolugyny täze, kuwatly elektrik beketleri hereket edýär. Ýurdumyzyň dünýäniň ykdysady hojalygyna barha işen goşulmagynyň, tenagatda elektrik energiýasyny sarp edýän tenagat enjamlarynyň giňden ornaşdyrylmagynyň, täze önümçilikleriň, täze döwrewap, owalardyr şeherleriň döredilmegiň, telekeçlik işlerine giň ýol açylmagynyň, owagjyk önümlerini gaýtadan işleýän önümçilikleriň döredilmegiň, elektrik energiýasyny köp öndürmekligi talep edýänini belläp, gahrman arkadagymyz içerki sarp etjileri elektrik energiýasy bilen ygtybarly we büýükdensiz üpçün etmegiň zerurdygyna üns çekdi. Şunun bilen baglykda energiýa terişlerini diversifikasiýa ýolu bilen dünýäniň dürli ýurtlarynyň tarp etjilerine de ýeterli etmek üçin elektrik energiýasynyň öndürüşini artdyrmak, täze energiýa kuwatlyklaryny döretmek, paýlajy ulgamlaryň teň kagdaýlaryny gowlandyrmak, hereket edýän BTW milli energiýa ulgamyny halkyrayn birleşdirmek arkaly vilayetlerimizin energiýa ulgamlarynyň üýedara ähtiýaçlandyrylmagyny üpçün etmek üçin zerur işler alınıp barýar. Mariýanyň kuwatly elektrik stansiýasyna ähli işler kompýuterleşdirildi. Munyň öýdi dolanýyş merkezinden ähli tehnologiýa işlere netijeli güýdükçi edilmegini üpçün edýär. Stansiýanyň işe girilmegi daşa ýurtlara berilýän elektrik energiýasynyň mölçerini goşmaça 3 milliard kilowat sagada çenli artdyrmaga mümkinçilik berdi. Döwrewap täze iş orunlary döredi. Hünärmenlerimiziň iş tejribesi baýlaşdy. Boğulu gadi elektrik stansiyalar diňe bir ykdysat taýda näl, eýsem ekologiýa babatda da özüne çekijidir. Utgoşkly dolanjykda işleýän elektrik stansiýasynyň açyş davrasynda dünýäniň awraýly guramalar tarapyndan ýokary tehnologiýaly desga, ýaşyl ykdysadyetli desga, energiýa taşyýatlaýjy desga atly birnäçe halkara sertifikatlar goşurly. Bular ýurdumyzda daş gurşagy goramak boýunça iýigderli işleriň alınıp barýanyna, bu işleriň dünýäde ikrar edilýänine şaýatlyk edýär. Häzirki wagtda çenli puwdugyň önümçiliginde ulanýan energetika enjamlary daşa ýurtlarda awatlanıp gelýärdi. Elektrik enjamlaryny awatlaýyş merkeziň ulanşa berilmegi bilen bu ýagdaýlar aradan aýrylýar. Bu merkez ýurdumyzyň ähli dewletlerine gurulan kuwatly energetika desgalarynyň esasy enjamlaryny awatlamaga niýetlenenler. Ahal Balkan we Balkan daşoğuz urlary boýunça halkyrayn energiýa ulgamynyň taslamasynyň amala aşyrmagy ýurdumyzyň bir bitiwi energiýa ulgamyny döretmäge mümkinçilik berýär. Ony 2023-nji ýylda işe girilmegi meýilleşdirýär. Şu ýyl Daşoğuz vilayetine saparda bolan, hormatly prezidentimiz Balkan Daşoğuz howa elektrik geçirjisiniň gurulşynyň barşy bilen tanışdy. İşleriň gidişinden çen tutanda onuň bellenli möhletde ýerine getirijekdigini anamly aýdyp bolar. Bu işleriň amala aşyrmagy Türkmenistanyň energiýa ulgamynyň ähli böleklerini üýedara ähtiýaçlandyrmaga mümkinçilik berýär. Şeýle kemal ýurdumyzyň energetika howpsuzlygyny we garaşdyrlygyny berkeder. Önümçüň netijeligini, elektrik energiýasynyň sarp edilişini, daşa ýurtlara iýerilişini we ýurdumyzyň ykdysadyetiniň ýokary göterilmegini üpçün eder. Bu ulgam sebitiň ýurtlarynyň arasynda netijeli hyzmatdaşlyk götermäge, olaryň ykdysady kuwatyny artdyrmaga da giň ýol açar diýip gahrman arkadagymyz belledi. Paragaçylyk üçin ýödary beýpetli hyzmatdaşlygyň beýpetine Amamnazar Antgoy we Serkedabat Hırat orlary boýunça goňşy ýurda türkmen elektrik energiýasynyň millionlarça kilowat sagady berildi. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisi bilen urduş. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan elektrik geçirjisiniň gurulýanyny bilýänsiňiz. Bu taslamanyň türkmen bölегiniň gurulşy tamamlandy. Taslamany dolu ýerine getirmek üçin ýene de täze elektrik stansiýalaryny, elektrik geçirjilerini, häzirki zaman transformator kiçi beketlerini we paýlajy ulgamlary gurmak zerurlygy döreýär diýip bellemek bilen
Gahryman arkadagymyz sözüni dowam etdi. Hormatly Türkmenistan Dowlat Energetik Institutunyň muallimleri hem talipleri. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow energetika senatynyň ösülmän hem berkara dowlatyň täze ýamynyň galkynçy döwründe watanyň ykdysady strategiýasynyň mühim ugulynyň bir hökmüne ketgitdi. Şundan bagda pudyň hem kuwatlyklaryň mundan beýlekde ýeňildilmeli. Eksport hem mümkinçiliklerinin hem artırılmağına da ayrıca ähmiýet berilýär. Iqtisadiyatymyzyň hem ähli ulgamlaryna bolşaýaly energetik hem ulgamyny ösürmek üçin hem geljekde etmeli işlerim hem değişli resmenamalar hem aýdyň ketgitlenendi. Hem bu üçin uzak ýyllara niýetlenen ulgamyň hem ýygyrly ösüşler hem gödüňde tutulan maksatnamalar hem işlenip düzüldi. Ýadynızda bolsa biz berkara dowlatyň täze ýamynyň hem galkynysy Türkmenistan 2022-2050-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösdürmek milli maksatnamasy. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2022-2028-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösdürmek maksatnamasy. Türkmenistanyň prezidentiniň owalary, şäherçilerin etraplardaky şäherleriň etrap Amerikalylaryň ilatyny hem ýaşaş durmuş şertlerini özgertmek boýunça 2028-nji ýyl içinde döwlet üçin milli maksatnamasyny kabul etdi. Orada her ýyl etmeli işlerimiz hem anyk bellendiler. Misal berkara dowlatyň täze ýamynyň galkynysy Türkmenistan 2022-2050-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösdürmek milli maksatnamasyna bellendilen işlere ünsüňden çekmek isleýär. Onu ýurdumyzda hereket eden energiýa kuwatlyklaryny artdyrmak. Bu ekologik taýdan arasda tehnologiýalary ornaşdyrmak hem maksady bilen Ahal welaýatyna ýerleşen Ahal we hem derwede döwlet elektrik stansiýalaryny Balkan welaýatyna ýerleşen awada döwlet elektrik stansiýasyny Daşow welaýatyna ýerleşen Daşow döwlet elektrik stansiýasyny Lewap welaýatyna ýerleşen Watan we Lewap döwlet elektrik stansiýalaryny utkuşykly dolanşyga geçirmek hemde Marewem Lewap welaýatynyň hem çägini utkuşykly dolanşykda işleýän elektrik hem stansiýalaryny gurmak meýilleşdirilýär diýip hem bellendirilýär. Näýär hem tutuş dünýäde energiýanyň esasy alternativ hem çeşmelerini ulanmak. Ýaşyl ykdysadyýat hem ösdürmek aýratyn hem ünsürilýär. Türkmenistan hem şu wagtda üran hem giň mümkinçilikler bar. Geljekden biz hem bu gurlary ösdürmek mühim ähmiýet berýär. Altyn asr hem Türkmen kolunyň sebitini 2019 hem 2020-nji ýyllarda örleşdirmek hem konseptini hem durmuşa geçirisiniň hem çäginde kuwatlygy 10 megawatt bolan köp uğurlu gün we hem ýel elektrik stansiýasyny hem gurmak gözeginde tutulýar. Bu bolsa hewte täze gurulýan döwrewap owanyň ekologik taýdan arasy elektrik üçinçiligini amala aşyrmak hem mümkinçilik berer. Men siziň institutuňyzda hem energiýanyň dikedilýän çeşmeleri ýagny almöýnümçilik merkeziniň hem döwletlendigini bilýän. Onuň hem laboratoriýalaryna fotoelektrik özgördijiler tehnologiýasy, gün energiýasynyň hem konsentrasiýasy we geolotehnika, bioenergetika we biomassalar önümçiligi tehnologiýalaryny işläp taýýarlamak. Elektrik energiýasynyň hem akkumulýasiýasynyň tehnologiýasy we şolary meňzeş hem beýleki ugurlar boýunça almy baly hem işlerin geçirilýänligi elbetde gowy hem başlanýarlar. Aslında hem institutuňyzda Türkmenistany ilkinji gün hem ýel kuwat hem elektron bekediniň hem taslamasynyň işlerini taýýarlanandy hem gowandyrjydyr. Nähip bolsa biz hem ony Balkan welaýatynyň hem Serdar şäherinde gurarys.
elektrik energetika pudoğu tarafından gelecekte hem qaytadan hem dikediliyen enerji hem çeşmelerini önümsüge ornuşturmak boyunca hem değişik işleri devam etmek gerek. Yurdumuzda gün hem enerjisini öndürüyen, gün hem panellerin önümsülüğünü, ginden hem yola koymak, hem durmuşu ornuşturmak boyunca hem değişik işleri geçirmeye de vakt yetti. Bu işlerde bir esası yaş alımlarım, yaş energetikleri bir bağlı. Türkmenistan prezidenti Serdar Berdimuhamedov vazifem girişmek davarasından eden çıkışında qarashda devletimizin elektrik energetikası pudoğuna köplen meşhurda maya oyunlar gönüktirdi. Türkmen enerji hem seriştelerini daşarki bazarlara diversifikasiya yollarını ivermek için elektrik energiyanın öndürüşü arttırılır. Ve honem ivermen uluğunu kemilleştiler. Demek bilen yurdumun elektrik energetika hem pudoğunun esası vazifelerini kesildi. Şol vazifeler olsa Türkmenistan'ın prezidentinin hem yurdumun 2022-2028 yıllarda durmuş kıtaydan ösürmen hem maksatnamını öz beyanı taptı. Hazır ahal dervoda, avada, daşoğud, levap, devlet elektrik stansiyanın gaz turbina deskalarını utkoşuklu hem dolonşuğa geçirmek. Seyde şehirinde gaz turbina elektrik stansiyanın hem de Mari vilayetinin Oğuzhan etrafını utkoşuklu hem dolonşukta işleyen elektrik stansiyanını kurmak boyunca tekliflerin tayarlananın hem bellemek gerek. Türkmenistan'ın prezidentinin yurdumuzda 2022-2028 yıllarda durmuş iqtisadi taydan ösürmen maksatnamasına layıklıkta 2028 yıl elektrik energiyanın umumi öndürüşünü 37,5 milyar kilowatt saata yetirip 2022 yıla qaranında hem onun meşhurunu 22,5 götürüm arttırmak belirlenir. Türkmenistan prezidentinin oğulları, şehirçilerin, etraflardaki şehirlerin ve etraf Amerikalıların ilatının yaşayışını durmuş şartlarını özgürtmek boyunca 2028 yıl içinde devlet için milli maksatnamasına olsa düyüp maya koyumunun hasabına Ahal olayetinde 1412 kilometre, Balkan vilayetinde 347 kilometre, Daşoğlu vilayetinde 301 kilometre, Levap vilayetinde 474 kilometre, Mar vilayetinde 750 kilometre elektrik geçişlerini kurmak göz önünde tutulanlar. Görüşünüz yani energetik hem pudoğunu amala asırlayan iri taslamaların ähli hem sevit ve hem halkara ähmiyetlidir. Şunlar Türkmenistan daşky guruşowy goramak hem meselelerini üren hem jogap geldi çemeleşýär. Energiya taşytlaýjy. Ekologiya taýdan arasynda hem tehnologiýalary işçe ornaşdyrmak. Ýokary netijeli. Aktual enzamlar hem olanmak bizim hem amala aşyran durmuş iqtisady maksatnamalarımızın esası uğrudur. Türkmenistan alıp baran energetika siyasetinin ileri tutulan uğurluğuna layıklıkta yurdumuzda daşyan kuruşu qoramağa koynukturan çeyarların iyi durmuşu da geçirdi. Tenaat deskalar hem şosanlı energetik hem deskalar hem uğurluğuna daşkı kuruşu büyülüp çıkan ziyalim kanunların muhtarını azaltma hem yardım veren düvrova teknolojilerin hem ornaştırılmakta hem onu üns beriliyor. Qaytadan dikkatliler enerji hem çeşmeleri olan gün hem yel elektrik energetika boyunca taslamaların hem gezi has hem olundur. Ne bu taslamaların hem durmuşu geçirilmekte milli hünermenlerimiz önde varıcı hem daşarıyut kampanyalarla işleseler onlar hem bay tecrübelerden faydalanırlar, hem maksatda layık bolar. Hormatly talipler.
Görüşüňiz ýaly biz geljekde energetik hem pudugyny ösürmek üçin ören hem köp işler etmeli. Dünýäde almyň hem teknikaň täze gadananlary kämil hem tehnologiýalar ýüze çykýar. Sany ulgamyň mümkinçilikleri hem durmuşy barha giň ornaşýar. Döwür bilen ayakdaş gitmek üçin biz olardan habarly bolmaly. Bu işlerde bolsa, Türkmen ýaşlaryny öränem köp zat bağlı. Siz häzirki bagtyrym döwrümizin ýaşlary ertirkem gün ýurdy beýgetjek. Türkmen döwletini gülletjek oglanlar hem gyýylar. Hem siziň joşunly hyzyňyz, watana bolan söýüňiz, halal rahmet ahlakyn şunu buysunçun. Röwşan gelje anamyňyz. Dostu, söýä bolan sarpaňyz. Sağdan hem durmuş kadaryny agralyny hem täze taryhy zamanymyz filmde hem ornuny tapmaly. Türkmen ýaşlary garaşsyz hem baky bir tarap döwletimiň geljegidir. Ýaşlaryň ruhy hem beden taýdan sagdanlygy, hünärli, kämil şahsiýet bolmagy. Dürüjlük okuýup hem pikirlenmek başaranyň hem jemgyýetimiň kämilleşmegi hem de döwletimiň ötüşine hem ul hem ettergi berýän halam berk güýçdür. Eslenek hem döwletiň aqsad kuwaty diňe bar tebiği balıklar bilen dälle eýsem ýetiştirip bilýär. Kämil hünärmen nesiller bilen kesiplenýär. Türkmenistan hem buğurda, kuwatda döwlet diýip hem arkandy aýdyp bilýär. Ýaşlarda watana, merdana halkymyza we şöhrat hem taryhymyza buýsunjy. Alam bilime höwes artdyrmak. Olar hem dünýä öňgelerine laýyk gelen almyň hem soňky gadanan innowasion, falem tehnologiýalardan oňot baş çykarmany gadanmak. Onu döwrap hem bilim almagy üpçün etmek. Ýaşlara watan diýen beýik hem düşünjäniň mukaddesligini düşündirmek. Onuň hem görüjýäli goramak we ýürekden söýmegi terbiýelemek Türkmenistanyň hem ýaşlar barada hem döwlet siýasatynyň özüne hem bolup durýar. Ýaşlar siýasatynyň esasy maksady bolsa ýaş neslin kemale gelmegi, şahsiýet ýokmuny ösmegine, olaryň aň paýhas, dürüjlük hem de ruhy mümkinçiliklerini jemgyýetiň we döwletiň bähfetlerini gönükdirmek üçin hem amat hem şertleri döretmekden waratdyr. Hem biz ýurdumyzda ýaşlar hem siýasatny amala aşyrmak üçin hem bolumda millem kanunçylygy mununa belak hem kämilleşdirmek aýratyn hem üns berýär. Şunlarda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedowyň teklifi boýunça Türkmenistan Milli Geňeşiniň palatalary halk maslahaty we mejlisi tarapyndan Türkmenistanyň döwlet ýaşlar siýasaty hakynaky Türkmenistanyň kanun rejelenen hem görnüşi kabul edildi. Bu kanun hem taýýarlananda ýaşlaryň öz pikirlerini, tekliplerini hem göz öňünde tutuldy. Türkmen Döwlet Owgaçylyk institutunda Teýtnazar Seydadanna hem Türkmen Döwlet Moğlamçylyk institutunda ýaş moğlamlar hem talipler bilen geçiren duruşumuz men üçin ören hem aýratyn täsirli boldy. Bunu bolsa hem men siziň pikirlerinizi hem dinlemekçi. Hormatly Türkmenistan Döwlet Energetik institutunyň moğlamlary hem talipler. Şunu biz şartlyk hem wakalaryň şaýady bolýar. Berkarar döwletiň hem täze ýamynyň galkynşy döwründe halkyň arkadaly zamany diýilip ýylan edilen ýylem şany wakalary hem zähmet üstünlüklerini besleýär. Olarda ýaşlarymyz hem bitirýän işleriň hem aýratyn orny bar. İşçi, daýhan, teleketçi,
Bunlar yaşlar gowy işlemek, talipler bolsa gowy okumak bilen hem üstünlükleri goşýar. Şol üstünlükler bilen biz 21-nji asyrda ýurdumyzyň durnukly ötüşini üpçüne diýär. Ata-batamyň hem geljegini gurýar. Elbetde mukaddes garaşlyň hem biziň ähli ötüşlerimizin, şöhrat üstünlüklerimizin, biniyatın hem hiç açan yattan hem çıkarmalı değerler. Türkmenistan devletinin, Türkmen halkının hem bugünkü yeten belent dereceleri garaşlığımızın hem bir taraflığımız olan ayrılmaz bağlanışıklıdır. Garaşlığımızın 31 yılın hem şanı bayramının belenimin ön yanına Türkmenistan'ın maktumlarında yaşa kurumadın 7. kurultayına geçirilmek hem durmuşumuzda tarihi vakadır. Hemen hem görüyorsunuz, dinleyensin, mektubat hem okan, onu Türkmenistan'ın prezidenti Serdar Berdimuhamedov çıkış edip Türkmen yaşlarının gelecekte hem etmeni işler vardı. Anık vazifeleri ketkitleri. Hem Türkmen yaşlarına ul hem anlam bildirdi. Men hem sizin bu vazifeler ağırlığına bir zayıf ata-batamyzyň garaşlygynı puktulundurmaga, hemişelik bir taraflığını berkitmäge, ýurdumyzy hem güllep ösürmäge, münasip hem goşokdyňyzy ananýar. Biz Türkmenistan döwletimiň hem baý energetik hem mümkinçiliklerin bardan hem buýsuzmandyr. Näsiz halkymyz üçin, iqtisadiyetimiz hem pudukları üçin bir aýratyn hem mühim bolan energetik ulgamyny hem işlemäge mümkinçilik alan hem bagtly ýaşlar bardyr. Soňra institutun molimleri we talipleri özleriniň ýürek guýsançlaryny beýan etdiler. Assalamu alaykum gahrman arkadaşlar. Men Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutunyň energetika pudowynyň ykdysadyýety kafedrasynyň uly molimy Azat Garýagdyýew. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynyşy döwrüne ýurdumyzyň energetika kuwatlygynyň artdyrylmagy halkymyzyň we sevtiň bähwitlerine gönükdirýär. Energiýany tyşytlamagyň 2018-2024-nji ýyllar üçin döwlet maksatnamasy Türkmenistana 2030-njy ýyla çenli gaýtadan dikildilen energetikany ösürmek boýunça milli strategiýasy pudowy ösürmekde möhüm esas bolup durýar. Öz wagtynda işlenip düzülen we üstünlikli durmuşa geçirilen maksatnamalaryň her biri pudowyň geljegini nazarlayan öňden görjükli ädimlerdir. Bu ädimleriň gowandyrjy netijeleri bugünkü diňe bir watandaşlarymyzyň däl, eýsem sevtiň halklarynyň durmuşyna öz beýany tapýar. Gahrman arkadaşlar, siziň öňden görjükli başlangyçlaryňyz arka dagly serdarymyzyň durmuşa geçirilen işler netijesinde ýurdumyzyň energetika pudowy ösüşiň belent baskançaklaryny nazarlaýar. Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçişiniň uğru boýunça geçiriljek Türkmenistan, Owganistan, Pakistan elektrik geçişiniň gurulşynyň alınıp barylmagy bizi diýsen boýsandyrýar. Sebebi elektrik energetikasy diýilende ýyllyk paýlanýan ojaklar, bagtyarlyk nury çaýlayan tebitler gözeňize gelýär. Ajaýyp zamanamyzda siziň öňden görjüleňiz bilen ýola goýulan, arka dagly serdarymyz tarapyndan münasip dowam etdirilýän insanperwer siýasatyň özenine de ýürekleri ýyllyk, bagtyarlyk paýlamak ýörelgesidir. Muny biz siziň mübarek gadamyzyň düşen ýeriniň toy bayramlara beslenmegine de görýäris. Halkyň arka dagly zamanasy ýylynyň ajaýyp güýz gününe mar topragyna ýerleşýän ýokary hukum mekdebimize gelip biz bilen didarlaşmagyňyz bize ýüreklerimizde bahar ýakymyny döretdi. Alym arkadaşlar, bize sowgat eden şeýle ajaýyp pursatlaryňyz üçin institutumyzyň molimleridir talipleriniň adyndan tüýs ýürekden sag bolsun aýdýar. Janyňyzyň sag, ömrüňiziň uzak, belent tutumly işleriňiz elmydama rowaj alsyn. Ýurdumyzyň adawryny beýgeltmekde alyp barýan işlerinde hormatly prezidentimize üstünlükler ýaran bolsun. Arkadaga şöhrat.
Mährwan arkadaşymyz. Men Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutynyň 1-nji ýyl talyby Aýgül Gurbanmuradowa. Mährwan arkadaşymyz, siziň we arkadaşly serdarmyzyň biz ýaşlaryň çüngür bilimli, giň dünýä garaşly we maksat okkunly ýaş nesil bolup kemala gelmegimiz urunnaky taýsy tagallalaryň netijesinde öz okuyup başarnyklarymyzy hemde dörejilik mümkinçiliklerimizi amala aşyrmamyz babatynda bize döredip berýän ajaýyp mümkinçiliklerimizden yerlikli peýdalanıp şu ýyl maňa hem Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutynyň talyby bolmak bagty meýesser etdi. Edid arkadaşymyz, bugun mübarek adamgyň biziň ýokary kujaýmyza düşmegi, taliplik döwrümüziň ilkinji günlerini siziň açyk sapaňyzda gatnaşmamyz, siziň bilen ilkinji gedek söhbetdeş bolmamyz, biz ýaş taliplaryň bu ýsançly başymyzy göwe ýetirdi. Hormatly arkadaşymyz, Türkmenistanyň Mawtumuladynaky Ýaşlar Guramasynyň 7-nji gurultaýynda arkadaşly serdarmyzyň ilim bilim ansanyň mertebesini belende öterýär. Biziň adawraýymyz, mertebemiz we derejemiz bolsa mukaddes toprağymyzyň şöhratyny beýgeldip bilşimize baglydyr. Diýmeginiň özü hem öz zehinimizi, dörejiligimizi, okuyup başarnyklarymyzy gaýgyrman, watanymyzyň şan şöhratyny, dünýädäki awraýyny hasla belende ötermegi maksat edilen biz ýaşlarda aýratyn bu ýsanç duýgusyny nöretdi. Gahrman arkadaşymyz, siziň başlangyçlaryňyz bilen arkadaşly serdarmyz tarapyndan berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyş döwründe biz bagtyar ýaşlaryň ýokary derejede bilim almamyz, saýlap alan hünärlerimiziň eýeleri bolmamyz, watançylyň hemde ansanperwerliň belent ruhunda terbiýelenmegimiz üçin ähli zerur şertler we mümkinçilikler döredilýär. Mährwan arkadaşymyz, berkarar döwletimizde biz ýaşlar üçin döredilýän bu mümkinçilikler we bildirilýän anam göwnümizi galkyndyryar, ruhumyz arşa galýar we hasla hyjulanyp ilim bilme bolan hewesimiz artýar. Edid arkadaşymyz, bugun biz talip ýaşlar hem siziň bize bildirýän beýik anamyňyzy ödemek üçin ihlasly okap, söýen hünärimizi ele alyp, watanymyzyň ösüşlerine munasyp goşakdygymyza anandyrýarys. Şu ajaýyp fursatda edid arkadaşymyz, size we biz ýaşlaryň döwrüwap bilim almamyz we kämil insan bolup ýetişmegimiz üçin dowamly alad etýän arkadaşly serdarmyza köp alkyşlar aýdýarys. Gahrman arkadaşymyz, siziň arkadaşly serdarmyzyň janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun. Tutýan tutumly işleriňiz hemişe rowaşlyklara weslesin. Arkadaş şöhrat, arkadaş şöhrat. Hormatly Türkmenistan Döwlet Energetika Institutynyň molunary hem talipleri. Menine sizi ýendirgedekem bir fursatdan peýdalanyp ýetip gelýän şanly bayramy, ýani hem garaşlygyň 31 ýyllyk bilen tüýsürekden gutlaýar. Efadi size hem bir can sağlığı ve alıp baryan işlerinizde, alımda hem okuda dene hem onun üstünlükleri arz ediyor. Sonra alim arkadaşymyz Türkmen Döwlet Energetika Institutynyň mugallimlerini we taliplerini özüniň ajaýyp sowgatyny goşurdy. Özügedegine
institutun rektoru ähli mugallimlaryň we talipleriň adyndan Gahryman arkadagymda öýleriniň sowgatlaryny goşurdy we Gahryman arkadagymda arkadagy serdarymda hoşalyk sözlerini beýan etdi. Gahryman arkadagymyz himmelere ýeni döwrgedek üstünlikler arzu edip birden ugrady. Soňra Hacı arkadagymyz Mar şekeriniň güzel künjekleriniň birine ýerleşýän Gurbanly Hacı mescidine geldi. Mescidiň ýanyna Hacı arkadagymdy Türkmenistanyň müftisi, Mar vilayetiniň baş imamy we Gurbanly Hacı mescidiniň imamy garşyladylar. Hacı arkadagymyz din wekilleri bilen gurulmdaş bolup, häzirki döwürde ýurdumyzda şöhraty pederlerimden döredin we dünýä nusgulyk ýörelgileriniň häzirki zamanyň ruhyna kybap derejede üstünlýänini bellädi. Soňra mescidde hormatly arkadagymyzyň Saudi Arabistany padşalygyna amal aşan resmi saparynyň çäklerini, haç bardyny bir jaýdan wagty çuňur hormatyň nişany hökümine sowgat berilen teperrikden, şeýlegem İslam dünýäsinde muqaddes künjek saýlayan Mekke'den Hacı arkadagymda ýadgarlyk sowgat hökümine iýerilen keramatly käbäniň ýazgysy bolan örtükden, şeýlegem arkadagy serdarymyzyň muqaddes käbede haç bardyny bir jaýdan pursatlaryny sowgat hökümine berilen teperrikden abarat bolan muqaddeslikleri togap edildi. Mescidde goýulan bir muqaddesliklere taqdim edilip, Hacı arkadagymyzyň atyrly başlangyçlarynyň arkadagy serdarymyzyň tagallasy bilen arawaşlanmagy, halkymyzyň bagtyarlygynyň, ýurdumyzyň awadançylygynyň bilint derejelerde göterilmegi dile edildi. Ýazirki döwürde Hacı arkadagymyzyň we arkadagy Hacı serdarymyzyň ýadygsy tagallary netijesinde bir gadymy ýörelgeler münasip dowam edýär. Şeýlegem Gurbanly Hacı mescidine ýurdumyzyň müftisi Keramatly Gurhandan süreler okap, watanymyzyň awadançylygynyň, halkymyzyň bagtyarlygynyň behbetine, Hacı arkadagymyzyň başyny başlan asyrly işleriniň Hacı arkadagy serdarymyz tarapyndan üstünmegini, onuň uly rawaşyklary beslenmegini büyük bir bardan dile etdi. Ey Allah'ım, ýurdumyzy hemme taraplardan ösürmekde, halkymyň halyadyň hasa gowlandyrmakda, ähli döwlet bilen dost bolan gatnaşyklar giňirtmekde, hormatly Hacı arkadagymyň döwlet ýörüni dowam etdirip, watanyň rowşan geljegiňi halkymyz bilen görýän garaşsyz hemde baky bir tarap Türkmenistan döwletimiziň belent mertebeli prezidenti, hormatly arkadaly Hacı serdarymyň hemde özüniň durmuşda ýönen baý tejribesi bütün halkymyza ýaşuly ketgudalyk etdiren Türkmenistan gahrymany, hormatly ýaşlymyz, hormatly Hacı arkadagymyň janlar sag başlardek ömürler uzak bolup, özüň olar hemişe görünmez beladan, beterden, howpdan, hatardan aman saklap, ýurtda hit alp işlerinde rawaz eyle. Ey Allah'ım, koynuna pirler, erenler, sahabeler arım tapan, qadimi maru şahu jahan toprağında, hormatly Hacı arkadagymyň gurdup beren muqaddes Gurbanyň Hacı mescidinde bu okulyan ayet dualaryny hemde ahal vilayatynyň ahal merkezinde Gurulcak Döwrap mescidiň bätiş iglan edilmek münasibetli berilen sadakalardan hatylan sowaklar başladyk. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ashabynyň ilmi, ýurdumyz, watanymyz üçin şirin janlyny pida eden şehitlerdir gerçekleriň, äleriň, pirleriň, ulemalaryň, ähli Muhammed ümmatynyň her bir türkmen muqaddes ozonyň umidar bolanlaryň hususan hormat Hacı arkadagymyň kowlaty, ata watanyň merdany hemde wepaly ogly, ýetilal ýaşlymy berdi Muhammed ogly, Melkul ağamyň ruhlaryna baş eyledik. Oy olaryň teneleri ýaty, jaýlary cennet, ruhlary şad bolup, imanlary hemra bolsun. Ey Allah'ım, berkarar döwletiň, täze ýan halkyň döwrüniň, halkyň arkadaly zamany ýylyň bu mübarek günde hormatly Hacı arkadagymyň Qurban olup berdi Muhammed adynaky howanalygy mätäl sağlar himayet bermek boýunça hayır tawat qadnatyndan beren hayır tawatlary gowur bolup durmuş gorulanyň mätäl çeken raýatlarymyza buňky berilen Döwrap öýlerde gutly märek bolup, ol öýlerde toýlar tutmak meseleler, goý hemişe hormat Hacı arkadagymyň hemde arkadaly Hacı serdarymyň taýytyna ýurdumyzda şular döwletli, sagawatly hemde sowap işleriň dowam bolup, goý hemişe ilmiz atyda ýurdumyz parahat bolup, ýyllarymyz bereketli, taşaklaryny ırtgally hemde döwletdeýle. Ey Allah, hormat Hacı arkadagymyň buňky edýän ziyaratlarynda öz kerem derehini kabul eyle. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار آمين يا رب العالمين.
Sonra bir de bolan söhbetleşikde Hazy arkadagymyz hurmatly prezidentimiň taşygy boýunça Mary vilayatyna uğran saparynyň dowamyna Çağalar hastahanasynda bizlere gelýän çağalar we olaryň ýene talar bilen gurrundaş bolanlygyny, täze ýaşaş çağynyň açylyş tabarasyna gatnaşanlygyny hemde talip ýaşlar bilen duşanlygyny gurrun berdi. Munyň özi ýurdumyň ýagly günjeklaryny atyrly işleriň dügrewap derejede üstürlýäniň görkezýär. Şeýleken bir ýerde Hazy arkadagymyz Türkmen halkynyň öz milli dep desturlaryny, medeni gymmatlyklaryny asyrlar boý saklap we gorap gelýän halykdygyny aýratyn belläp, İslam dininiň halkymyzyň medeni gymmatlyklarynyň aýrylmaz bölegdigine üns çekdi. Din wekilleri halk arasynda bolup, halkyň hal ýagdaýy bilen içkin gyzyklanýanlygy, şeýlegem ýurdumyzda nesil terbiyesi wajyp ogurlaryň göstermegine möhüm üns berýänligi üçin Hazy arkadagymyza tutuş halkymyzyň adyndan hoşalyk sözlerini aýtdylar. Sonra Hazy arkadagymyz ýurdumyzyň we jemgyýetimiziň durmuşynda möhüm ähmiýeti bolan şanly wakalary işin gatnaşýanlyklar üçin hormatly ýaşlulara minnetdarlyk bildirdi we birden ugrady. Sonra Gurbanly Hazy mescidine Hazy arkadagymyzyň Mary vilayatyna gelip, hastahanada bizlerge gelýän çağalaryň saglyk ýagdaýlary bilen gyzyklanmagynyň, mümkinçiligi çäkli adamlar üçin ýaşaş çağynyň açyş tabarasyna gatnaşmagynyň, şeýlegem döwlet energetik institutynyň mugallimleri we talipler bilen duşup, olaryň öňüne açyk sapak bilen çykyş etmegiň we umuman ýurdumyzda hormatly arkadagymyzyň başyna başlan we arkadagy serdarymyz tarapyndan dowam edýän biýik işleriň arwaz almagynyň hatirasyna tadaka berildi. Oňa gatnaşanlar halkymyzyň bagtyar durmuşynyň hasa pazarlamagyny, ýurdumyzyň awadançylygyny, Hazy arkadagymyzyň hemde arkadagy Hazy serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň ulak bolmagyny we döwlet tarapyndan alınıp barlayan biýik işleriň üstünlikleri beslenmegini biýik bir bardan dile getdiler. Sonra jemaat bolup agdy birlikde ikindi namazy okup, halkymyzyň bagtyar durmuşynyň, ýurdumyzyň awadançylygynyň dowam bolmagy, Hazy arkadagymyzyň we arkadagy Hazy serdarymyzyň başlangyjy we ýol başlygy bilen amala aşyrýan biýik işleriň mundan meýlekde üstünlikleri beslenmegi dile gedildi. Sonra hemmeler agdy birlikde Gurbanly Hazy mescidinde goýulan mukaddeslikleri togap etdiler. Munyň özi asyrlaryň dowamyny emele gelen milli ýörelgeleriň häzirki döwrüň ruhuna kybap derejede dowam edýänliginiň nobatdaky beýan urly. Bu görnüşler Hazy arkadagymyzyň başyna başlan asyrly tutumlarynyň arkadagy serdarymyz tarapyndan dowamata atarlýanyny görkezdi. Bölümler we talip ýaşlary gününiň giň dabarlary bilen bellenýän gününi Türkmenistanyň matbuatynaky ýaşlar guramasynyň 7-nji gurultaýynyň geçirilmegi türkmen ýaşlarynyň durmuşyna taryhy ähmiýeti bolan möhüm waka urly. Şuň bilen baglykda Ahal welaýatynyň täze döwrewap idare ediş merkeziniň guruluşyna zähmet çekýän ýaşlar bilen gurultaýyň dowamyna ýaşlar barada döwlet siýasat hakyna Türkmenistanyň kanuny gol çekilmegi münasibetli duşuk geçirildi. Bir ýerde geçirilen duşuk hormatly arkadagymyzyň başlangyjy bilen başlanan hemde arkadagy serdarymyzyň tagalaty bilen üstünlikli dowam etdirilýän guruluşykda işleýän ýaşlaryň ýurdumynyň medeni siýasat durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan wakalary işden gatnaşýanynyň nobatdaky beýany urly. Ýaşlar guramasynyň nobatdaky gurultaýyna ýurdumyzda türkmen ýaşlarynyň jemgyýetimiziň ösüşine münasip goşunt goşmaklaryny öz için alýan çözgütleriň kabul edilmegi, ugurda durmuşa geçirilýän şäherleriň ähmiýetliligini görkezdi. Gurultaýyň dowamyna kabul edilen çözgütler ýaşlaryň şol sany ýaş maşgalalaryň durmuş derejesiniň ýokarlanmagyna, telekeşilik başlangyçlarynyň höwetlendirilmegine gönükdirilendigini bellemek ýakymly. Ma'lum bolşaly häzirki döwürde ýurdumyzda ýaşlaryň hemme taraplaryň bilim terbiýelmegi, häzirki zamanyň ösen tejribesini täzeçil tehnologiýalary özleşdirmekler ugruna döwlet tarapyndan zerur tagalalar edilýär. Arkadagy serdarymyz Türkmenistanyň magtumuladyna ýaşlar guramasynyň 7-nji gurultaýyna eden çykyşyna o işleriň mundan meýlekde döwrewap derejede ösdüriljekdigine hemde giňeldiljekdigine öňçekdi. Munyň özi türkmen ýaşlarynyň okuýuuna, başaranyna hemde hüner derejesine bil baglanýanynyň aýdyň nişanydyr. Duşuň dowamyna arkadagy serdarymyzyň berqara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüniň häzirki ösüşi, täzeçe garaýşlary, çuň bilimi, döwrewap alymy düşünjäni talap edýär diýip belleşýär. Häzirki döwürde türkmen ýaşlaryna uly ynam bildirilýär.
Şeýlelikde ykdysadiyetimiziň dürli puwdaklaryna şol sany gurulşyk ulgamyna işleýän ýaşlar dörejlikli işlemek üçin üpçün edilýän mümkinçiliklerde netijeli peýdalanýarlar. Şeýlede ýaşlar hakynda döwlet tarapyndan ýygy alad edilmegi olary hassa belin sepketler eýlemäge ruhlandyrýar. Çıkışlarda ýaşlaryň mümkinçilikleriniň açylyp görkezilmegi ugruna edilýän arada üçin tüýs sürekden hoşçalyk sözler aýdyldy hemde öňde goýulan wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirmek ugruna zerur tagallalaryň ediljekdigini taýdy. Soňra bir ýerde Ahary vilayatiniň täze edara ediş merkeziniň çägine döwrewap meçidi gurmak boýunça aglan edilen halkara bäseşiginiň rowaşlyklary beslenmeginiň bähbedine we Hajar Kadamydyň hemde arka dagly Haja serdarymyzyň tagalasy bilen ýurdumyzda ýaýwanlanan hemde halkymyzyň bagtyar durmuşynyň üpçün edilmegine gönükdirilen asly işleriň rowaşlyklary beslenmeginiň hatirasyna sadaka berildi. Munyň özi ýurdumyzyň hemde halkymyzyň durmuşyna möhüm ähmeti bolan wakalaryň köp taraply häsiýete ýediginiň nowat aksutnamasydyr. Häzirki döwürde paýhasly pederlerimiziň asarlaryň dowamyna döreden hemde dünýä nusgulyk asarly ýörelgelerini häzirki döwrüň ruhyna gywap derejede ösdürilýäni görkezýär. Sadaka gatnaşanlar ýurdumyzda durmuş ulgamyna degişli çäherleriň guranmaçylyk derejesine möhüm ähmet berilýänini bellediler. Hemde munyň üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýtdylar. Sadaka gatnaşyjylary milli tagamlardan dadyp, Hajar Kadamydyň başyny başlan hemde arka dagly Haja serdarymyzyň üstünlikli dowam edýän asyrly ýörelgeleriniň rowaj almagyny beýik bir bardan dileg etdiler. Şogun Akbuğday etranyň Nowruz ýaýlasyndaki Türkmeniň Agoý binasynda Türkmenistanyň garaşdylyk gününe başlanyp zekinli çağlaryň arasynda garaşdylyk merjen däneleri bäsleşiniň jemleýiji tapgyryna gatnaşylan konserdi geçirildi. Ýurdumyzyň körpä aýdymçylarynyň arasynda her ýyly geçirilmegi asly däwe urulan hemem mukaddes garaşdylygymyzyň 31 ýylygyna gabatlanyp gurulýan bu bäsleşik jemgyýetçiligiň uly gyzyklanmasyna eýe bolýar. Türkmen halkynyň baýrugy ahlak mirasyny geňden wagt etmege ýardam berýär. Watanymyzyň şöhraty we halkara awraýny belende götürýär. Jemleji tapgyra gatnaşyjylary ozorlaryň gelýän asly däwe eýerip, garaşdylyk binasyna gul goýdular. Ýurdumyzyň baş şäheriniň gözel künjekleriniň birine ýerleşýän garaşdylyk binasy häzirki döwürde türkmen halkynyň ruhy ahlak esaslarynyň dawamatlygynyň aýdyň misaly bolup durýar. Mälim bolýaly bäsleşiň baş maksady watanymyzyň ähli künjeklerinden umum bilmerýän we sanatçylyk mektepleriň, mekdep içinde çağlar edaralarynyň beýleki dörejlik merkezlerine bilim alýan zähirli ýaşlary ýüze çykarmakdan, olaryň dörejlik okuyup başarnyklaryny gollamakdan ösüp gelýän ýaş nesli watançylyk milli dep desturlarymyzy söýgü ruhyny terbiýelemekden ibaretdir. Bäsleşiň deslapky tapgyrlary şäherlerde, etraplarda, vilayatlarda bir näçe tapgyrda geçirildi. Hemem eň zekinliler kesitlenildi. Bäsleşiň dowamyna çağlaryň çykyşlaryna tomaşaçylaryň köp sanly ýygnanlar. Ýygnanlar hormatly prezidentimiziň garaşdylyk merjen däneleri bäsleşik gatnaşyklaryna iýeren gutlawyny uly ruhulentlik bilen diňlediler. Döwlet başlarymyzyň gutlawyny sizin kalbymyzyň aýdymy dilimiziň senasy bilen eziz watanymyz garaşdylyk hemişelik bir tarap Türkmenistanyna amal aşyrylýan beň işleri şernowazly çepermany mazmunly aýdym sazlaryňyz bilen münasip wasp etjekdiňizde milli medeniýetimizi we sunatymyzy dünýä ýaýjak täze aýdym sazlary döretjekdiňizde berk ananýan diýilip belenilýär. Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň altyn asra bäsleşiň çäklerinde her ýyl geçirilýän ýaş zekinliň gözlerini geçirişi täze başlanýşlary öňe sürmek üçin geň mümkinçilikler açýar. Çağlary öz zekin başarnyklaryny ösdürmäge ruhlandyrýar. Bäsleşiň jemleji tapgyryna aýdymçylar, tans aýdym saz we halk dörejlik toporlary gatnaşdylar. Olar geljekde milli sunatymyzyň şan şöhratyny belende götürerler. Halkyň arkadagly zamanasy gelende geçýän şu gezekki dörejlik bäsleşigi aýratyn mazmuny eýedir. Ýaşajyk artistliň joşguly owazlary eziz watanymyzy, oň baý mirasyny, hemem häzirki ajaýyp döwrüni, zähmetýär halkymyzy, türkmen tebigatynyň täsir gözelligini wasp edýär. Körpeliň ýerine ýetiren aýdymlary we tanslary wize şekiller bilen otuşyp ýaş türkmen sallary bagtyar çağlygy içilen beýik ýurduň ajaýyp keşini emele getirýär. Sahnada ýaýbanlanan bayramçylyk däwretine gatnaşyjylar ýerine ýetirjilik ustadlyklary bilen aýdyň zekinlerini äşgär etdiler.
Türkmenistanyň garaşdylyk gününe bagyşlanan jemleýe jadawaraly konserde bäzliji gatnaşylan toparlyň ýerini ýetirmegine gaňlanan köp öwşünli edeb saat çykyş açdy. Uly döwlet başlanmynyň ýaş netil baradaky ulyň hem taraplaryny ötmek üçin döredýän mümkinçilikleriniň aýdyň beýanyna uruly. Çagynyň çykyşlary Bagtyar çagylyň hem türkmen halkynyň awadançylygynyň senasy bolup ýanlandy. Konser türkmen halkynyň ruhy ýörelgilerini wasp edýän joşgyny çykyşlary bilen dowam etdirildi. Ulyň köp öwşünligi türkmeniň agoý binatynda uly bayramçylyk ýagdaýyny emele getirdi. Hemem şolar wagtda çagylyň Bagtyar durmuşynyň beýanyna uruly. Bayramçylyk görnüşine bedelen sahnada bu ajaýyp pursat üçin saýlanyp alynan onlarça aýdym we tans çykyşlary ýaýwanlandy. Halk dörejilik eserleri we häzirki zaman ähengleri ýanglandy. Olar çagylyň iň gowy arzularyny we maksatlaryny hasyl bolýan ýurdy barada bir betewsena bolup ýanglandy. Olaň uly joşgyn we ilham bilen ýerini ýetiren aýdymlar tanslary uly ýaşly tomaşaçylarda da körpü tomaşaçylarda da ýatdan çykmajak täsirler gallardy. Çagylyň pek kalbyndan joşup çykýan owazlar watanymyza öz arzularyny hasyl etmäge giň mümkinçilikler döreden hormatly prezidentimiz çeksiz hoşallyk öz boşly çeper beýan hökmüne ýanglandy. Körpeler dost dogonluk, insan perwerlik, parahaçylyk hemem edeb ýurdumyzda ýaşamak bagty barada aýdymlar ýerine ýetirdiler. Şu gedeki konsertiň maksatnamasyna diňe bir ýaşlaň täsin zekin başarnyklarynyň dürli ugurlaryny açyp görkezmek bilen çeklenmän milli saz medeniýetimiziň baýlygyny beýan edýän dürli eserlerge ýerdildi. Halk we estrada aýdymlarynyň geňden wagt edilmegi milli aýdym saz noturyň ösdürmegine ýardam berýär. Bu bolsa umummilli çagylar bäsleşiginiň baş maksatlarynyň biridir. Her ýyly geçirilýän garaşdylyk merjen däneleri bäsleşiginiň nowatdaky jelmeji tapgyry türkmen topragynyň zekinlere baýdygyny ýene bir gezek görkezdi. Garaşdylyk merjen däneleri bäsleşigine gatnaşylan ählesiniň hemem köp sany tomaşaçylaryň bilelikde ýerini ýetirmegine ýanglanan aýdym konsertiň ajaýyp jemlenmesine uruly. Çykyşlaň jemleri boýunça tomaşaçylaryň şowkunly el çarpışmalary bilen çagylar aýdym saz bäsleşiginiň ýeňçileri eglan edildi. Olara Türkmenistanyň prezidentiniň adyna sowgatlar hemem bäsleşiň ýeňçileriniň diplomlary gowşuruldy. Dörejilik gözleri geçirişine gatnaşylan her birine gymmat bahaly sowgatlarym gowşuruldy. Olar ýaş zekinleri täze dörejilik üstünliklerini geljekde de dörejilik başarnyklaryny kemilleşdirmäge hemem täze sepketlere ýetmäge ruhlandyrar. Mehriman arkadaşlar terdarymyz. Gahryman arkadağa tamjanyň hut özüniň badalga bermeginde her ýyl geçirilen garaşdylygyň merjen däneleri adly şowkunly bätleşiginiň ýeňçisi bolmak bagty maňa da nesip etdi. Ardylykleriň hasyl bolýan jan watanymyz Türkmenistanda ýaşaýandygymy, şu topragyň Bagtyar netilligimi diýsem begen ýarin. Çağlyk ýatlamlarymda baky galjak bu ajaýyp pursatlar üçin erteklerdäki hala asmanda guş bolup uçasym gelýär. Men dünýäde iň bagtly çaga edip arkadagy terdarymyz. Pursatdan peýdalanyp size ak ýollary, altyn ykballary arzu edýän arkadagy tamjanyň ýylgyryşy ýaly gyzgyn mehriňiz goý netilleriň kalbyny çoýup dursun. Garaşdylyk Nuretçiliň diýara alkyş aýtýan arkadagy terdary. Arkadagy tamjanyň dowamaty arkadagy terdarymyz ýurdumyzyň baş şaýran bolan garaşdylyk toýumyzyň öňü tiresinde geçirilýän bu äsleşikde ýeňji bolup siziň şat terpaýyna munasip bolmak wagty meniň netibämde bardygyna diýsen begen ýer. Arkadagy tamjanyň belleşi ýaly ihlas etseň hökban arzularyňa ýetip bolýan ekeni bugün men ihlasyma gowuşdum. Biz bu pursatlary bütün maşgalamyz bilen garaşdyk. Gelecekde okuwlarym diňe bäşlik bahalar bilen okap watan söýüji netiller bolup ýetişekdigime sizi çagy ýüregimden inandyrýaryn. Edip arkadagy terdarymyz siziň mertebeňiz belek, tutumly işleriňiz rowaj alsyn. Mehriban prezidentimiz, şu wagt meniň ýüregim awadan tolkunlary ýaly has joşa gelýär. Sarlap kuş deýin men asmana ganat kakkan. Men her gede şu bätleşige ýaýrmaly tomaşa edenimde ýeňizi dostlarym ýaly şader paýyňa munasip bolasym gelýärdi. Inede men bugün arkada atanjanyň öwüt ündewlerine eýerip öz arzuly maksadyma ýetdim. Terpaýyň üçin köp sag bolun arkadagy serdarymyz. Awada mukamly deňiz kenarymyz alkyş size arkadagy serdarymyz. Busluk, den dostlarım, sınıftaşlarım, busluk aldı bir maşgalamız, busluk kadim daşoğu toprağım. Bugün men ýeňçi bolup arkadagy serdarymyň şat hawasyna eýe boldum. Biz çağlara döretip eden şeyle ajaýyp şert mümkinçilikleriniz üçin arkadagy tamjana, arkadagy serdarymyna köp alkyşlarymyz aýdýar. Bu cenneti ve kanun kucağına aydım aytıp sen setip saatlerin gelmekle ne ajaýyp.
Biz aydım aytmağı sunu otmudun baş halifat arkada atamcandan öğrener. Arkada atamcan şeyle bir mahalli. Biz onun için yürekten tüyer. Yayılımda arkada serdarımız görünmüzde olsa ona hem mecamiz büyüsen yar. Biz nesillerin arkasında şeyle bilen adamlar var. Koymunda miyana Türkmenistan vatanımız güllesin gülesin. Arkada serdarımızın bağlısı, biz kararşılığın mercan değerlesi. Bahtiyar nesillerin buysancı olun. Arkada serdarımız, siz vatan halkı bilen vatandır. Devlet midem halkı bilen devlettir diyersiniz. Biz vatan söymeyi sizden öğreniyers mehriban prezidentimiz. Siz bizim komandarımız, bizim sunutumuzu ünüsülen dinleyen, bizim aladamız edip, köp zahmet çeken arkada serdarımız sizin şartır payınız olsa, biz denizcileri teyze ıhlasın adamları ruhlandırıyor. Sizin canınız sağ, tutumlu işleriniz, ilmi damırı başlıkları beslensin. Sözümün sonunda kim? Arkada atamcanın acayip şıgarını öğren kaytalasım geliyor. Öňe, diňe öňe, can vatanım, Türkmenistanım. Arkada serdarymyz berkarar döwletimizin täze ýamynyň galkynşy döwründe sizin gymmat bahaly sowgatlaryňyza münasip bolmak meniň çağalyk kalbymda gözel ýaşaşy bolan höwesi döredýär. Arkada serdarymyz men bu fırsatlary köp wagtdan bäri arzu edip geldim. Men şu mahal gaty tolgun ýarym. Maňa her gezek içinden arzu etdilen mahaly men diňe garaşylyň merjen däneti bäsleşiginiň ýeňiçisi bolaýyn diýip köp gaýtalaýardım. Ine-de şol çağalyk arzumy arkada serdarymyz hasyl etdi. Şeýle ajaýyp binada aydım tans etmek, bir näçe deňdoşlarymyz bilen dostlaşmak, bir nähil bagyt, biz şeýle ajaýyp bagta arkadaga tamjanmyz hem-de arkada serdarymyz bilen ýetdik. Biz mydama arkadaga tamjana, arkada serdarymyza uzak ömür, köp ajaýyplyklar dileýäris. Watan diýip urýar, çağa ýüregimiz arkadaly serdar bilen bagtdy biz. Şogun Aşgabat açılık spor toplumuna at çapışının güýdüki mögtüminiň açylmagy münasibetli ýetgenjek çapyk tuwarlaryň arasyna at çapyşyga geçirildi. Munyň özi gahrman arkadaşymyzyň başlanýşlary hemem ýedirderli tagalarlar bilen uly ösüşe ýe bolan we berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne arkadaşly serdarymyzyň hemişelik üns bermek netijesinde ata-babalarymyzyň köp asyrlyk aşnaslyk däpleriniň münasip derejede dowam etdirilýäniniň aýdyň beýanyna urildi. Aşgabat açılık spor toplumuna geçirilen at çapyşygyna ministrlikleriň we pudoklaryň dolanýyş edaralarynyň, jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri, hormatly ýaşullar, açılık pudogynyň işgärleri, köpçüliklerin habar berişleri işleriniň wekilleri, at çapyşyklarynyň köp tanymyş doklary ýygnanýarlar. Bu ýerde ahalteka bedewleriniň ajaýyp gözelligini beýan edýän şekillendiriş hemde amaly haşam sunuwatynyň eserleriniň fotosuratlaryň sergisi guruldy. Ma'lum bolşary dünýäniň en gadymy tohumatlarynyň biri bolan ahalteka bedewleriniň gözelligi hemde nepisligi, ýeti duýgurlygy, düşbüligi, asarlaryň dowamyna şahyrlar, halyçlar, dergärler, suratkeşler, heykeltaraşlar, atyň bedek esbaplarynyň ustalary üçin ilham çeşmesine urly. Mundan başga sergide milli saat guralary, deri önümleri, dutar ýasamak sunuwatynyň tilsimleri görkezildi. Bagşy distançlaryň çykyşlary ýaýwanlanyrly. Yeni döwri bölümde zähmet guralarynyň sergisi, dörli kilimleriň sergisi görkezildi. Toplumyň şäherlerine görkezlen milli oýunlar hemde milli görüş boýunça geçirilen bäsejik buňky dawaranyň halkymyň gadymdan gelýän ýörelgelerine mahsus häsiýetde giňden dawarlanan ýanyny görkezdi. Bir ýerde guralan sergi, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüniň üstünlikleri hemde ýeten sepgitleri bilen ruhlanan türkmen halkynyň çäksiz dörrüjilik zekiniň hemde inçe sunuwatynyň futnamalary bolan milli mirasymyzyň baýlygyny hemde köpe uşgunlygynyň beýany boldy. Dörrüjilik toporlarynyň aýdym sagaşyklaryny arkadaşly serdarymyzyň parasatly ýol başlygyna ata watanymyzyň ýeten belen sepgitleri öz beýany tapdy.
halkymyz gadymy döwürlerden bäri toy bayramlarda ýelden ýörük bedewleriň arasynda tomoşaçylary heýjany getirýän bäseşikler gurapdyrlar. Açylyk sportunyň meşgul görnüşi bolan at çapşyklary tomoşaçylarda joşgyny duýgular oýarýar. Bu ýaşlar insan bilen bedewiň arasyndaky sazlaşyň haýran galarjy gözelligini emele getirýär. At çapşyklary sportuň halk tarapyndan höwes bilen tomoşa edilýän milli görnüşleriniň biri bolup durýar. Munyň özi halkyň arkadagy zamanasy ýyluna bedew wady bilen okulyny ösüşlere beslenýän ata watanymyzda arkadagy serdarymyzyň başlanmagyny gahryman arkadamyzyň başlangyjy bilen hemde taýsy tagallalary netijesinde ýurdumyzda ahalteka bedewlerini ösürip yetişdirmek, olary ýer ýüzünde wagt etmek, şan şöhratyny belinde götürmek boýunça ýetilen belen sepetlerim iýdigdäli berkedilýänini, şeýlede bu asyrly işleriň türkmen ýaşlarynyň şol sana ýetginjek çapyklaryň işçen gatnaşmagyna münasip dowam etdirilýänini görkezýär. Soňra ýetginjek çapyklaryň arasyny at çapşyklaryna badalga berildi. Onda bedewler 1000 metr aralyga bäsleşdiler. Ýetginjek çapyklaryň arasyna geçirilen birinji çapşykda Türkmenistanyň prezidentiniň ahaltekaçylyk toplamynyň tamaly atly garaty birinji bolmak başardy. Ol bellinen aralygy 1 minut 0,1 sekundda geçdi. Ikinji çapşygam gyzykly portatlary baý boldy. Onda bedewler özleriniň ýynamlyklaryny görkezdiler. Bu çapşykda Türkmen Owakyjylyk Uniwersitetiniň Keýmerçi atly gara bedewi pellehanadan ilkinji bolup gelmek başardy. Bu bedewiň görkezen wagty 1 minut 0,3 sekunda deň boldy. Gyzykly bolan üçin çapşykda da bedewler 1000 metr aralyga bäsleşdiler. Bu çapşykda Türkmenistanyň Gorunmak ministrliginiň Melada gatly melaty pellehanadan ilkinji bolup geçip ýeňji bolmak başardy. Meladagyň görkezen wagty 1 minut 0,4 sekunda deň boldy. Türkmenistanyň prezidentiniň ahaltekaçylyk toplamyna degişli Mamajan atly dorwedew 4-nji çapşygyň ýeňçisi boldy. Bu dorwedewiň görkezen wagty 1 minut 10,8 sekunda deň boldy. 5-nji çapşyk hem gyzykly hem de çekilişli portatlary baý boldy. Bu çapşykda Hydyrowyň hojalygyna degişli Gaýrat Getir atly dorat pellehanadan 1 minut 0,8 sekunda geçip ýeňji bolmak başardy. Türkmenistanyň Nertga toplamynyň bäherden atçylyk hojalygyna degişli Nowruzgul 2 atly gara bedewi 6-njy çapşygyň ýeňçisi boldy. Bu bedewiň görkezen wagty 1 minut 12,18 sekunda deň boldy. Täsirli hem de şowkurna geçen 7-nji çapşykda bedewler özleriniň ýynamlyklaryny görkezdiler. Bu çapşykda Türkmenistanyň prezidentiniň ahaltekaçylyk toplamyna degişli ýadygar atly dorat pellehanadan ilkinji bolup geçip ýeňişini bayram etdi. Bu atyň görkezen wagty 1 minut 11,1 sekunda deň boldy. Ýene tiňleşiňiz ýa mehrbany illeşler atlar soňky ýögrümden ýögrüp dogry ýola düşdiler. Ene soňky 400 metrlik mendil Öz arasında dartqınlı portatlar emele getirýän atlar görýän. Yani ýadygar kim-kimden ýokdurlar. Onuň ýanan göwürçin bar ýa. Göwürçin bilen ýadygaryň arasyndaky diýden çekilişli portatlar, dartqınly portatlar. Ene de pellehana birinji bolup ýadygar gelýär. Ikinji bolup göwürçin. Gözüňiz aýdyn. Arkadagy serdarymyz. Ene sizin ajaýyp doratyňyz ýadygar diýen doratyňyz bugünkü toý gününiň jemleji 7-nji çapşygyny size ýene de bir toý şatlygyny getirýär. Goý şeýle şatly portatlaryň höwri köp boldun. Arkadagy serdarymyz. Şeýlekde bugünkü güýzkä çapşygy mögseminiň ilkinji 7-nji çapsywalaryň arasynda geçirilen at çapşyklaryna ýeňji bolan bedewlere serpaýlar ýapylyp, olaryň çapsywalarına ýadygarlyk sowatlary dawarly ýagdaýda goşurly. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayetlerine paýtatymyz Aşgabat şäherine şuň 3-nji sentýarda saat 20-den 4-nji sentýarda saat 20-çe boljak hawa barada Türkmenistanyň Howamyň mutlugynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balkan vilayetine az bulutly hawa bolup nordan tili sekunda 7-10 metr etýän şemal ösür. Hawa gecesine 23-28 gradus maýyl, gündüzine 35-40 gradus ysy bolar.
Ahal vilayetine açık hava olup demnad gün oradan teylesi günte 6-11 metre etiyen şemal öser. Hava gecetine 19-24 gradus mayıl, gündüzüne 35-40 gradus ısı olur. Mara vilayetine açık hava olup demnad gün oradan teylesi günte 7-12 metre etiyen şemal öser. Hava gecetine 16-21 gradus mayıl, gündüzüne 34-39 gradus ısı olur. Liverpool ayetine açık hava olup demnad gün oradan teylesi günte 9-14 metre etiyen şemal öser. Hava gecetine 17-20 gradus mayıl, gündüzüne 34-39 gradus ısı olur. Daşod vilayetine açık hava olup demnad gün oradan teylesi günte 8-13 metre etiyen şemal öter. Hava gecetine 17-20 gradus mayıl, gündüzüne 34-39 gradus ısı olur. Paytahtymyz Aşgabatda açyk hawa bolup demnad gün oradan teylesi günte 7-10 metre etiyen şemal öter. Hawa gecetine 20 gradus mayıl, gündüzüne 36-38 gradus ısı olur. Yurdumyz boýunça sentýabr aýynyň 4-üne magnetik hadisatynyň dur noktasy ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Eziz vatandaşlar, göz pasyna howanyň derejesiniň öýtgäp durýanyny nazar alyp, pasynyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýle-de ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berja etmegiz maslahat berýäs. Mehriban ileşler, bulary berk berja etseňiz, ýylyň islenek pasyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şuňdan watan habarlar gepleşme jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne atyk watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşleri betlenýär. Ähli ösüşlüň özününde bolsa halkyň behwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş watyňyz.